Aşgabatyň orta mekdepleriniň mugallimleri Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň kitaby boýunça saglyk sapaklaryny geçirmäge borçly edildi. Covid-19 keseliniň global pandemiýasynyň fonunda resmiler we döwlet mediasy Prezidentiň kitabyndaky ösümlikleri gyrgynçylykly virusa garşy derman hökmünde öňe sürýärler. Munyň bilen bir wagtda ýylatda koronavirus anyklamak boýunça çäreler hem geçirilýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä, indi paýtagtyň mektep mugallimleri okadýan uğurlaryna garamazdan her günkü sapaklaryny saglyk dersinden başlamaly. Birinji sapak tertip boýunça günde saglyk sapagy bolmaly. Mugallimler konspekt taýýarlap, üzerlik ýaly ösümlikler barada gurrun berýärler. Munyň bilen mugallimler berýän sapaklaryny birleşdirip, esasy materiallary adaltmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Saglyk baradaky sapaklary geçirmek talabynyň Türkmenistanyň vilayet mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna degişli bolup bolmazlygyny enti kanatlap bolmady. Häzirki wagtda üzerligi ýurt ýolbaşçylary tarapyndan uly ähmiýet berilýär. Prezidentiň tapşyrygy bilen tutuş ýurt boýunça üzerligi gyrgynçylykly Covid-19 keseline garşy göreş üçin ulanýarlar. Döwlet başçysynyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabynda gurrun berilýän ösümlikler döwlet habar beriş serişdelerinde hem mahabatlandyrylýar. Mundan öň prezidentiň beýleki kitaplaryny da mekteplerde hem döwlet edara kärhanalarynda hökmany öwrenýärdiler. Üstesine Saglyk ministrligi ýylaty prezidentiň kitabyndaky ösümlikleri çay edip içmegi resmi taýdan maslahat beripdi. Dermanhanalar ýylaty gyt dermanlary derek ösümlik suwlaryny içmegi hödürläpdi. Döwlet telewizionyasy prezidentiň kitabyny mal bejermek üçin ulanmagy teklip edipdi. Türkmen tebipleri prezidentiň kitabyny gollanmaý diýip ulandy. Türkmen eskerleri ösümlikleri ýygnap prezidentiň kitabyndaky reseptler boýunça tebigy serişdeleri taýýarlady. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bolmagyny ýeret edýärler. Covid-19 howply keseline garşy hut özleriniň alyp barýan çäreleri we dünýädäki pandemiýa barada ýylatyny habarly etmeýärler, emma keselçiligi anyklamak boýunça işleri geçirýärler. Ýylatyň gyzgynyny barlamak boýunça işler ýollarda, şäherlere girilýän ýerlerde, welaýatlanyň hem etraplaryň arasynda, wagzallarda we beýleki jemgyýetçilik ýerlerinde alınıp barylýar. Aşgabatyň demir ýol wagzalynda perona berilýän ýeriň golaýynda tiz kömek we birnäçe polisiýa awtologlary dur. Olar girýän adamlaryň ählisiniň şol sanda uğradýanlaryň gyzgynyny barlaýarlar. Täsin bir zat ýüze çykýar, uğradýanlaryň gyzgyny olar girenlerinde kadaly bolsa da çykjak wagtynda ýokary bolýar we olary tiz kömek ulagyna salýarlar diýip habarçylarymyzyň biri 21 aprelde habar berdi. Türkmenistanyň dünýäde media azatlygy boýunça iň ýaramaz döwletleriň biri bolmak bilen birlikde ýurtda eýäm internet üçinçiligini kesmek ugrunda işler alınıp barylýar diýip Serhetiz reportyorlar guramasynyň soňky hasabatynda bellenilýär. Guramanyň medeniýet azatlygy boýunça 21 aprelde ýaýradan ýyllyk hasabatynda Türkmenistan 180 ýurdun arasynda 179-njy orunda Demiraz Koreýanyň öň ýanynda ýerleşdirildi. Bellesek geçen ýylky hasabatda Türkmenistan iň izdaky orny eýeläpdi. Serhetiz reportyorlar guramasy Türkmenistanda internetiň berk senzura edilýändigine, üstesine mundan diňe çäkli sanly ulanjylaryň peýdalanyp bilýändigine ünsü çekýär. Hasabatda bellenilýär, ýurtdaky internet kafelerinde adamlar ilki şahsiýetlik dokumentlerini görkezip özlerini hasaba aldyrmagy borçludurlar. Ýatydyp geçsek Türkmenistanda garaşsyz habar serişdeleriň sol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty ýapyk bolmagynda galýar. Bular bilen bir hatarda Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial ulgamlar, WhatsApp, Telegram ýaly messengerler hem pitikli saklanýar. Mundan başga da geçen hepde Aşgabatyň bazarlarynda häkimetler mobil telefonlary puluny VPN gurnama hyzmatyny hudurlayan telefon ustahanalaryny, dukanlara we hyzmat ediş nokatlaryna reýt geçirip bu tejribeleriň öňüne almak ugrunda basys edip başladylar. Halkara hukuk toporlarynyň mundan öňki ýyllardaky hasabatlarynda hem aýdylýar, Türkmenistanda medeniýet serişdeleri dowly döwlet kontrolünde saklanylýar we olarda köplenç bir adamyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň şahsiýeti tariflenýär. Ýurtdaky problemalar prezidentiň geçirýän üznüksiz kadr çalışmalary we käýinçileri bilen bagly bolmasa, başga adamlar tarapyndan agzalmaýar. Regiondaky kynçylyklar, azyk gytçylygy, mal ýetmezçiligi, tebigi hadiseler barada hem türkmen mediasynda habar berilmeýär. Sol bir wagtda prezident Berdimuhammedow habar serişdeleriniň işini ýygyderli tanqid edýär. Olaryň ýurtda gazanylýan üstünlikleri ýeterlik beýan edip bilmeýändigini aýdýar.
Deňişdirme üçin belläp geçdik. Serheti reportörler guramasynyň Türkmenistanyň 180 ýurduň arasynda 179-njy orunda ýerleşdiren media azatlygy boýunça soňky hasabatynda Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndan Kyrgyzstan 82-nji, Özbekistan 156-njy, Kazakystan 157-nji we Täjikistan 161-nji orunda ýerleşdirildi. Hasabatda media azatlygy boýunça ilkinji 5 orunda Norwegiýa, Finlandiýa, Daniýa, Şwetsiýa we Niderlandlar dur. Serheti reportörler guramasy öňümüzdäki 10 ýyllygyň jurnalizm üçin kesitleýiji döwür boljakdygyny hem aýdýar. Gurama COVID-19 pandemiýasynyň azat, garaşsyz, dürli pikirleri we ynamdar maglumatlaryň beýan edilmegine hop awandyryp biljek krizisleri ortaga çykarandygyny belleýär. Maglumat üçin aýdylsa, türkmen häkimetleri koronavirus pandemiýasynyň fonunda ýurt içinde maglumaty çäklendirmek tinançyklaryny hasda güýçlendirdiler. Banklar deriňelýär, käbir bank işgärleri beýkanun kartamallaryny aýyplanyp saklany. Şu günler Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary ýurdun banklaryny, hususan döwlet daşary ykdysady iş bankyny we senagat paýdarlar täzirçilik banklaryny barlyga geçirýärler. Bank işgärleriniň arasynda beýkanun kartamallary bilen ilteşikli saklanan adamlar bar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Agzalyan banklardaky biri-birinden habarsyz iki çeşmesine salgylanyp 21 aprelde habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä beýkanun amallarda aýyplanýan bank işgärleri Türkmenistanyň banklarynyň berilen halkara bank kartlarynyň eýelerinden para alyp olaryň daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmagy degişli çäklendirmelerden sowulup geçmeklerine ýardam beripdirler. Bank kartlarynyň üstü bilen daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmagy degişli limiti para bilen artdyryp ýa-da asla aýryp bolýar. Bu schema soňky bir näçe aý bäri işleýärdi. Ömürnün peýdalanyp başlapdylar diýip habarçymyz aýtdy. Üstesine de fetiklenen bank kartlaryny para bilen açyp kart eýeleri daşary ýurtlarda olardan pul nagdlaşdyryp biler ýaly edipdirler diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň habarçysy beýkanun bank amallary bilen baglylykda saklanan bank işgärleriniň para bilen adamlaryň kartlaryna limiti çäksiz görnüşini aýyrmaga kömek berenliklerini habar berdi. Heniz möhleti dolmadyk käbir bank kartlary ýatyrylyp olaryň ornuny täze kart açmak meýilleşdirilipdir. Diýmek para bilen şol doňdurulan kartlaryň diňe bir petigini açmak däleýsem, olardan çäksiz pul nagdlaşdyrmak mümkinçiligi döredildi diýip habarçymyz aýtdy. Gurrun elbette daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmak nagd däl hasaplaşyk bilen tölemek barada barýar diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Bir-birinden garaşsyz iki bank resmisiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyny tasdiklamagyna görä, kanun goraýjy edaralar tarapyndan saklanan bank işgärleri banklara getirilip olardan ýol beren beýkanun bank amallaryny görkezmek talap edilýär. Saklananlar var ýöne olaryň tutsuk edilip edilmäýändigini onamly aýdyp bilmeýärini bank resmileri geldenlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçy şeýle barlyklaryň halkara bank kartlaryny çykarýan ähli banklarda alınıp barylýanyny, ýöne senagat bankyny we döwlet daşary ykdysady iş bankyny bu barlyklaryň güýçlenýändigini aýtdy. Türkmenistanda 2016-njy ýylda valyutanyň erkin sowdasynyň çäklendirilmeginiň fonuny Visa we Mastercard bank kartlary raýatlar üçin türkmen manadan resmi kurs boýunça daşary ýurt valyutasyna öwürmäge çäkli mümkinçilik töretdi.